Mary vilayetinde dollaryň gara bazardaky bahasynyň gymmatlamagy azyk haritlarynyň narhlarynyň ýokarlanmagyna getirdi. Munyň bilen bir wagtda vilayetiň döwlet dukanlarynda azyk önümleriniň gytçylygy dowam edýär. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Bayramally habarçysynyň tasdiklamagyna görä 6-njy iýulda Mary şäherinde gara bazar söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny 24 manatdan satyn alýarlar we 24 manat 40 teňeden satýarlar. Geçen hepde gara bazarda 1 dollar 23 manat 60 teňeden satyn alynıp 23 manat 80 teňeden satylýardy diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Ýatlasak Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi kursyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manat möçberinde saklap gelýär. Habarçynyň sözüne görä dollaryň gara bazardaky narhynyň ýokarlanmagynyň ideýany bazarlarda we hususy eýçilikdäki söwda nokatlarynda azyk önümleriniň bahasy hem gymmatlady. Bazarlarda etiň 1 kilogramynyň narhy 42 manatdan, dürli görnüşdäki makaronlar 11-20 manatdan, sarımsak 50 manatdan, greçka 22 manatdan, mercimek 30 manatdan, günewakar ýagy 30-40 manatdan we 1,5 litr palta ýagy 40 manatdan bahalanýar. Her haridyň bahasy adyndan 1-5 manat aralygynda gymmatlady diýip habarçy aýtdy. Azyk söwdegärleri haritlaryň aglabasynyň daşary ýurtlardan import edilýändigini aýdyp, gymmatlamanyň sebäplerini dollaryň gara bazardaky narhynyň ýokarlanmagy we pandemiýa sebäpli ýollaryň ýapylmagy bilen düşündirýärler. Söwdegärler portun üstü bilen getirilýän haritlary özleriniň hem gymmat narhdan satyn alýandygyny aýdýarlar diýip habarçy aýtdy. Vilayetde dollaryň gara bazardaky bahasynyň gymmatlap bazarlarda azyk önümleriniň narhlarynyň ýokarlanan mahaly döwlet dukanlarynda gyt haritlaryň ýetmezçiligi saklanyp galýar. Döwlet dukanlarynda ýumurtga, çörek, un, günewakar ýagy we şeker ýaly haritlar hemişe tapdyrmaýar. Ilat onu çäkli möçberde, çäkli günlerde satyn alyp bilýär. Şeýle-de ilat bu haritlaryň ýany bilen sok, köke, makaron we şuňa meňdeş önümleri hem satyn almaga mejbur edilýär. Üstesine düşünler döwlet dukanlarynda hiç ýyly palta ýagy satylmaýar diýip habarçy aýtdy. Habarçy vilayetiň Garawum etrabynyň Ak Meýdan geňeşliginiň ýaşaýjylarynyň hökümet tarapyndan döwlet dukanlarynda satylmaly haritlaryň satyga çykarylmazlygyndan şikayet edýändigini hem belledi. Ýaşaýjylar 3 aý golay wagt bäri döwlet dukanlarynda hiç ýyly ýag satylmaýandygyny aýdýarlar. Ilata çörek, ýumurtga we şeker ýaly haritlar hem asla satylmaýar. Gelýän unyň hili hem gaty pes, gara reňkde we tagamy ajymtyk. Käy halatlarda unyň ýakymsyz ýsy bolýar diýip habarçy yerli ýaşaýjylara salyglanyp aýtdy. Şol bir wagtda habarçy döwlet dukanlarynda satylmaýan palta ýagynyň hususy dukanlaryň käbi ýerinde gizlin satylýandygyny, onuň 1,5 litriniň 36-40 manat aralygynda bahalanýandygyny belliýär. Döwlet dukanlarynda palta ýagynyň 1,5 litri 9 manatdan satyga çykarylmaly. Azatlyk radiosynyň baýdylanlar barada Mary vilayet we Garawum etrap häkimliklerinden şeýle-de Ak Meýdan geňeşliginden kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi.